Türkmenistanda raýatlaryň arasynda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynda kanuny esasda hemişelik ýaşaýyş ruhsatyny almaga mümkinçilik berýän Green Card bijesine gyzyklanma bildirýänleriň göz görteli köpelendigini synlasa bolýar. Bu tendensiýanyň arasynda Balkan welaýatynyň howpsuzlyk gullukları Green Card bijesine gatnaşmak üçin zerur bolan resmi namalary taýýarlap bermek hyzmatyny hödürleýän raýatlara garşy reýtleri geçirýärler. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 8 oktýabrda Sewitden maglumat berdi. 2 oktýabrda Green Card lotereyasy üçin resminamalaryň doldurylyp başlanmagy bilen muňa Balkanlylaryň hususan ýaşlaryň arasynda isleg artdy. Häzir Green Card lotereyasy üçin resminamalary dolduryp bermegi hödürleýän adamlar hem köpelli. Diýip ýagdaýlardan habarly Balkan awatly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Ýurdun Günbatar welaýatynda emele gelen bu tendensiýa Green Card bijesine gatnaşmak isleýänleriň zerur bolan resmi namalaryny kabul etmek boýunça nowatdaky möwsümiň başlanma halyna gabat geldi. Bu möwsüm her ýylyň oktýabr aýynyň başynda başlanýar we adatça bir aý golaý wagt dowam edýär. Dala şäherler şu ýyl DV 2027 mailnamasy ýagny 2027-nji ýyl üçin 100 tutmalary onlaýn görnüşde tawşyrarlar. ABŞ her ýyl Green Card bijesi esasynda 55.000 çemesi daşar ýurt raýatyna öz çäginde hemişelik ýaşamak ruhsatnamasyny berýär. Green Card ýagny ýaşyl kart bijesine dünýä boýunça her ýyl millionlarça adam gatnaşýar we oňa ýüz tutanlar kompýuterде döredilen tötenleýin bije çekmek görnüşinde saýlanýar. Balkan awatdaky habarçymyz Sewit raýatlaryna Green Card bijesine gatnaşmak üçin resmi namalary taýýarlap bermek hyzmatyny hödürleýän raýatlaryň her bir adamdan 500 manat we 1 ABŞ dollary möçberinde töleg alýandygyna ýar. Anketany dolduryp berýän taraplar adamlara lotereyada utjagyna kepillik görmeýänliklerini öňünden duýdurýarlar. Olar bu adamlardan Green Card çykmasa, ýagny bijede utuş galanmasa pullaryny ýerine almajakdygy hakyna dilhat hem alýarlar. Diýip ýagdaýlardan habarly Balkan awatly ýene bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Ol bu ýagdaýlara garamazdan adamlaryň Green Card bijesi üçin zerur bolan resmi namalary dolduryp tawşyrmagy howlugy ýandygyny hem belleýär. Balkanlylaryň ençemesiniň aýtmagyna görä, Sewitde bu bije islegiň artmagyna Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda ýurtda repressiw we ykdysady basyşlaryň güýçlenmegi sebäp bolýar. Adamlar Birleşen Ştatlara gitmegi soňky umyt hökmünde görýärler. Şu sebäpli öz bagtyny synap görmek maksady bilen Green Card bijesine ýüz tutýarlar. Diýip Balkan awatly ýene bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Bu tendensiýanyň arasynda welaýatyň howpsuzlyk gullukları Green Card bijesine gatnaşmak üçin zerur bolan resmi namalary taýýarlap we dolduryp bermek hyzmatyny hödürleýän raýatlara garşy reýtleri hem geçirýärler. Käbir raýatlar özleriniň hödürleýän bu hyzmatlary barada TikTok ýaly sosial ulgamlardaky sahypalarynda ma'lum edip video çap edýärler. Aradan bir gün geçen soň Milli Howpsuzlyk Ministerliginiň yerli işgärleri olary çagyryp soragy çekýärler diýip bu ýagdaýlardan gönden göne habarly Balkanly çeşmämiz gurrun berdi. Çeşmämiziň tasdiklamagyna görä olardan bu videolar aýyrmak talap edilip, olar dürli gorkuzmalara we haýwatlara sezewar edilýärler. Mundan beýle hyzmat hödürleseň türme basarys hökümet ýylatyň Amerika gitmegine garşy. Diýip çeşmämiz Milli Howpsuzlyk Ministerliginiň işgäriniň soragy çekilen Balkanly ýaşaýja aýdan sözlerini titirledi. Azatlyň bu ýagdaýlar barada Balkanyň degişli häkimiýetlerinden, şolsanda polisiýa müdürliginden telefon arkaly tesbir almak synanyşyklary oňy netije bermedi. Şu ýylyň maý aýynda Balkandaky çeşmelerimiz türkmen howpsuzlyk gulluklarynyň bijede utuş gazanyp Amerika syýahat etmäge taýýarlyk görýän raýatlary soragy çekýändigini habar beripdiler. Şonda olar howpsuzlyk gulluklarynyň ABŞ-ny garalaýandygyny hem aýdypdylar. Türkmenistanyň raýatlarynyň arasynda ABŞ barmagy şolsandy Green Card bijesine gatnaşmagy islegiler soňky ýyllarda epesli artdy.
Bu karta yüz tutup utuş adanyan Türkmenistanlaryň sany boýunça bar bolan statistika sanlara göre soňky 10 ýyl çemes wagtyň dowamında Green Card'da utuş adanyan türkmen raýatlarynyň sany 14 esse töweregi ýokarlandy. Abaşada ýaşaýan we bu ýurda göçüp barýan Türkmenistanlaryň sanynyň köpelmegini sosial ulgamlardaky maglumatlar hem görkezýär. Şol bir wagtda Birleşen Ştatlar soňky wagtlarda öz içinde immigrasiýa siýasatyny berkleşdirip başlady. Abaşanyň prezidenti Donald Trump daşary ýurt raýatlaryna biýje görnüşinde ýaşaýyş ruhsatnamalarynyň berilmegine de garşy çykyp gelýär. Trump'yň 4-nji iýunda gol çeken we 9-njy iýunda güýje giren kararyna laýyklykda bolsa, Türkmenistany hem öz içine alýan 7 ýurdun raýatlaryna Birleşen Ştatlara hemişelik turist ýa-da student wizasy bilen gelmegine bölükleýin gadaganlyk girdildi. Bu gadaganlygyň Green Card bijesinde utuş adanyan Türkmenistanlara göni ýa-da gytaklaýyn täsiriniň bardygy ýa-da ýokdugy häzirlikçe nämälim bolmanda galýar. Türkmenistanyň mekdeplerinde soňky döwürde agyrlaşan problemalaryň biri okuwçylara öz boýdaşlary tarapyndan azar berilmegi bilen bagly. Adatyň habarçylary şeýle ýagdaýlaryň barha köpelýänligini, çağlaryň bilimine, saglygyna agyr zarba urýanlygyny we geljegine howp töredýänligini habar berýärler. Güýçli pullu okuwçylar eji okuwçylara azar berip olary urýarlar ýa-da pullaryny alýarlar. Çağany gorkudyp talaban edip saklaýarlar. Bu ýagdaýa haskem şäher mekdeplerini pully enatalaryň çağlarynyň okuyan mekteplerini kän gawat gelse bolýar. Dip bilim işgäri gurrun berdi. Türkmenistanly çeşmeleriň söýlerine görä boýdaşlaryna azar bermek şol sanda fiziki basyş etmek ýakalaşmak ýaly ýagdaýlar diňe bir oglan çağlaryň arasynda däl eýitim gyýylaryň arasynda hem köpelipdir. Şäher mekteplerini gyýyllary urup oglanlar bir oglanyň daşyna geçip urýarlar. Iňerwetleri urlayan çağalar öýlerine baryp öz urlayanlygyny aýdyp bilmeýärler. Dip bilimi işare etdi. Mekde okuwçylarynyň aýratynyň yetkinjekleriň arasyndaky rehimsizligiň we zulümkeşligiň öňden bäri bolýan ýagdaýlaryny belläp Türkmenistanlar emma problemanyň soňky wagtda gitdigiçe agyrlaşýandygyna ünsü çekerler. Okuwda özüňden maddi taýdan has pes ýagdaýly çağany kemsitmek kadaý urly. Belli bir okuwçylar tarapyndan gorkulýan çağı klassdaşlar tarapyndan ýazgarlýar. Onun oturyan yerine kapı döküp ýa-da üstüne kagyz dıňyp ýeketirýärler we tutuş klasy şol çağa bilen gatnaşma diýle diýerler. Bu bolýan wakalary mormlar hem çäre görüp bilmeýär. Dip bilimi işgäri gurrun berdi. Mekteplerde şuun gün köp duş gelýän problemalaryň ýeni biri okuwçylaryň bir-birini intim suratlary bilen şantaj etmek, hyýanatçylygy bilen bagly. Habarçylary ma'lum bolan ýagdaýlaryň biri Ahal vilayatynyň mektepleriniň birinde ýüze çykypdyr. Mektebe ýaňy ýakynda gutaran ýigit 10-njy klass okuwçy gyýda ony halaýanlygyny aýdyp onuň bilen gatnaşyk gurupdyr we suratlaryny edinip pul talep edip başlapdyr. Oglan internet üstü bilen habarlaşyp ilk gyýdy söýýändigini aýdýar. Soňra ol gyýda eger söýýän bolsaň, maňa suratlaryny uğrat diýär. Soňra söýgüňi suud et diýip, gyýda ýalaňaç düşen suratlaryny uğrat diýip başlaýar. Gyýda oglanyň ýalan sözlerine aldanyp, intim suratlaryny uğradýar. Ol oglan gyýda şantaj edip başlaýar. Suratlaryny internetde goýjak, telefonuma pul sal diýip gorkuzýar. Soňra şantajçy oglan has köp pul sorap başlaýar. Dip ýagdaý barada gurrun beren çeşmäge görä bu şantaj gyýdyň ejesine ma'lum bolandan soň tamamlanypdyr. Gyýdy ýagdaý ejesine gurrun beren soň ejesi şol oglanyň öýüne baryp polisiýa ýüz tutjakdygyny duýdurypdyr. Adatlyň habarçylaryna ma'lum bolan hadisalaryň ýene biri pajygaly ýagdaýa alyp barypdyr. Mektebe gutardyş klasyň okuwçylary jinsy gatnaşykda bolup, oglan muny telefona gizlin ýazg edipdir we telefondan telefona ýaýradypdyr. Bu gyýdyň öz janyny kast etmegine sebäp bolupdyr. Adatlyk radiosy agdalan ýagdaýlary degişli şahsiýetleriň adlaryny agdamakdan saklanýar. Adatlyk bilen gürleşen Türkmenistanlar çağlaryň terbiýetine hem öýde hem de mektepde ähli taraplaryň ünsü artdyrmagyň zerurlygyny belliýärler. Mekteplerde enatalar öz çağlaryna seresaply bolmagy internet ulgamynda yerleşdirýän öz suratlaryny saýlamagy, ýalaňaç suratlaryny goýmaly däldigini düşündirmeli.
çağalaryň öz problemalaryny enatasına gorkman aýtmagyny öwretmeli. Enatalar bolsa öz çağalaryny ýazgarman, islendik ýagdaýda dinlemegi başarmaly. Dip pedagog aýdýar. Habarçylaryň bellemegine görä şäherlere garanda owa ýerlerinde çağalaryň arasyndaky zulum az duş gelýär. Owa ýaşaýjylary bir-birini tanaýarlar. Şonuň üçin mekteplerde okuwçylaryň arasynda azar bermek hadiseleri seýrek bolýar diýip habarçymyz belledi. Türkmenistanyň maliyetiniň ýetmezçiligi we bahalaryň dowamly gymmatlama barada berilýän habarlaryň arasynda Türkmenawat şäherinde ýeri şahly we ownuk mallaryň etiniň bahasy 120 manat bolanlygyndan 90 manata çenli arzanlat diýip ýerli çeşmeler habar berýär. Türkmenawatyň şäher häkimligindäki çeşmäniň tasdiklamagyna görä, maliyetiniň arzanlamagy öňürilýän önümiň köpelmegi, es sowdasy bilen meşgullanýan adamlara döretilen goşmaçy mümkinçilikler bilen bagly hem öňden gelýän hökümet çäklendirmeleri, bahalar edilýän bekanun gödöwçilik bilen bagly. Garaşsyz neşirleriň soňky bir näçe aýda Türkmenistanda dören et defitsiti barada berýän habarlary sebäpli halky köşeşdirme üçin häkimetler içeri işler ministrliginiň yerli edaralary bilen gürleşip etin bahasyny 90 manada düşürme üçin bazarlarda narhlara gödöwçilik edýän polisiýa işgärlerini goýdular diýip çeşme etdi. Bu maglumaty şäher polisiýasyndaky çeşme hem tasdik etdi. Ol Türkmenawatdaky polisiýa başlygynyň 5-nji oktýabrda ýerden geçiren ýygynyna salgylanyp şäheriň bazarlaryna gödöwçilik edýän ofisiýerleriň sanynyň köpeldilenligini aýtdy. Başlyk etin kilosyny 90 manatdan gymmat satýanlara ilkinji gedek tutulanda duýduruş bermeli, ikinji gedekde prilavkasyny ýapmaly diýdi. Ol azatlyk günde günaşy et ýok diýip gygryp ýatyr, şu sebäpden merkezden buyruk geldi diýdi. Azatlyň habarçysy Türkmenawatlylaryň bir näçesi bilen aýry-aýrylykda gürleşip soňky 2 güniň dowamyna şäheriň Gök, 2-nji Daýhan we 69-njy bazarlaryna polisiýa işgärleriniň sanynyň artanlygyny anyklamagy başardy. Gök bazarda etin kilosy 90 manat diýip ýazylgy eken. Arka tarapymdan geçip barýan polisiýa işgäri et satýana 90 manatdan gymmat sataýmy diýip setini gataltman haýwatatdy. Diýip bir ýaşaýjy aýtdy. Azatlyň habarçysy bazarda es satýan adamlaryň hem bir näçesi bilen söhbetdeş boldy. Olar hökümetiň ulanýan mejbur çärelerinden ziýany galýanlyklaryny aýtdylar. Hökümet etin öňüne süň koklan ýaly arzan bahadan et beren bolup halka gowy görünjek bolýar. Emma bu hili arzanlaşynyň arkasynda erkin söwda bilen bagly hiç zat ýok. Mallar gyryldy, mallar üçin ot iýim tapmak kyn. Tapan iýimiň hem gymmat. Biz hem işläp, çeken zähmetimiziň hözirini görmek isleýäris. Emma hökümet hamala ähli zada biz günäkär ýaly ýardamçy bolmakdan geçen eýnimizden basýar. Eti 90 manatdan satmak bilen diňe minusa gidýäris. Diýip 2-nji Daýhan bazaryndaky satyjy kaýynny. Şu aralykda maliyetiniň bahasyny edilýän gödöwçiligiň arasynda Sewit merkezinde tow etiniň bahasynyň gymmatlanlygy habar berilýär. Türkmenawatyň şäher häkimligindäki çeşme bir näçe şäher ýaşaýjysy bazarlardaky we hökümet dukanlaryndaky towuk buğdynyň her kilogramynyň bahasynyň soňky günlerde 25 manat bolanlygyndan 30 manata çenli gymmatlanlygyny tasdik etdi. Häzirki satylýan towuk buğdynyň hili öňküsinden ganymat, emma bahasy gymmatlady. Bütün şäherde kilesi 30 manatdan satylýar. Diýip 2-nji etrapçanyň bir ýaşaýjysy aýtdy. Azatlyň habarçylary ýurtdaky et gatçylygy, narhlara edilýän gödöwçilik barada resmi düşünürüş alyp bilmeýärler. Türkmen telewizionyasy 6-njy oktýabrda berilenen hatyra gününe raýatlaryň watan goruwunaky söwüşlerde, tebii hadiselerde wepat bolanlary ýatlap sadaka berenliklerini, aýet töwür edenliklerini aýtdy. Ýöne öňkü ýyllarda bolşýaly döwlet derejesinde berilýän sadakany görkezmedi. Türkmenistanyň kronikasynyň ýazmagyna görä, pandemiýa dönem Aşgabatda köp gatly jaýlaryň arasynda ak çadırlar dikilip merhumlaryň hatirasyna
köp sadaka verilerdi. Neşir häzir 2020-nji ýylda girilen çäklendirmelerin aýrylanlygyny, Aşgabatlylaryň sadakalara iratyň garyp düşmeginiň ýol bermeýänligini aýdanlyklaryny belleýär. Şeýle-de Türkmenistanyň kronikasy Aşgabatda sygyr etiniň kilogramynyň 100 manada çykanlygyny, ýöne nırk ýazgysynda bazar ýolbaşçylarynyň talab esasyna olarkulary ýaly 70 manat delip ýazylgydygyny habar berýär.